Nagim hoş geldin tezeden. Спасибо. Podcast with G. Köpden beri gepleşip gördük sizin bilen. Ha, Edelin deyip. Çünkü berdeki aslında Amerika'daki Türkmenlere, F1 statüstaki Türkmenlere peydalı bir zatlar olsun deyip edeldiydik. Men şu 14. Siz men 14. mihmanım. Şöyle gidip var ya, kıyıskara kaydık geçeyin. Adamlar в основном bilendir yani ayet geçeyim. В основном Türkmen Amerika'daki değil dünyadaki Türkmenlerle niyetim var. Yani şu an Amerika'daki Türkmenlerle başladık. Belli bir dereceye gelip belli bir maslahatını alıp bileceğimiz adamlar bilen ediyen. E, Maksat Türkmenlere peydalı olsun. E, Birem şuna aytıp geçecek. Her gezek men asobinna nemede post eden TikTok'ta post ediyen çünkü asıl Türkmen nemeler TikTok'u follow ediyorlar. Şu sözü şu dilde ayttım, bu sözü bu dilde ayttım. Men çınım açsam Nagim'e mesela Amerika'da advokat Nagim'i İngilizce geplemevi onun için has yengil aslında. Ya da başka dillerde gepleşme has yengil bolsa da Türkmenlere peydamız bolsun deyip Türkmençe etmek için elimizden geleni ediyoruz. Şuna göre seyredin gayret edip TikTok'taki adamlara yüzlenen. Ondan bellek geçecek başta. Nagima özünüz barada bir aytıp berseniz, siz kim, nerede okudunuz, şu zatları bir aytıp berseniz. Türkmençem Ken Goğdel. Özüm Çercövlü Levat'ta doğdum. Hı hı, Amerika'da yaklaşık 18 yıl yaşayan. hı hı, Türkmenistan'ın 20 yaş vaktim geldim. hı hı. Ha, berde okuturdum. Birinci Community College'da okudum. Son Bachelor's degree aldım. Son Law School'a gittim New York'ta. Hı hı. Long Island şehrinde Hofstra University var. Otayda advokatlık mektepte okudum. 2023 fevralda lisenziyamı aldım, advokatlık lisenziyamı. Şondan beri işleyen yöne şu student vaxtımam advokatların yanında işleyedim, tecrübe alıyordum. Ha, goy. Şimdi şu an başta 2 yıl oldu da, şöyle değil mi? Başlanmada lisansiyanızı alıp İki işe başlamak. yıldan kovrak, iki 2 yarım yıl. yıldan, 2 yıl, 2,5 yıl oldu. Okey. Berde advokatlık nemelerin bölümleri var. Şurada mesela imigrasyon advokat, yani simeyen advokat, yine bir advokat. Siz imigrasyon advokat, doğru mu? O doğru. Okay. Ve yeriniz de New York'ta. Men özüm Pensilvanya'da, Aha, ofisim fakat şu vakt öyde, öyle, öyden okay. işleyen hava. Pensilvanya'da. Hı hı, Hava. Lisenziyamı New Jersey ştattan aldım. hı hı. Yöne imigratsiya federalny zakon bolan üçün 50 ştatda işlep bilen, hemme Ha, ştatda işlep bilen, federalny bolan üçün. atfa. Bugün hem asabinle şol F1 vize holderlar, F1 kimde F1 vize bar olsa, şolarla bağlanışlı käbir nüansları aydıp vermekçi. Doğru değil mi? Şu şekilde nesip olsa başladı. Son ýagdaýa göre dowam ederiz. Конечно, häzirki ýagdaýda Trump'ın täze kanuny bilen studentski viza bilen turistski vizalar şu wagtlykça durduruldy. Hava. Ýöne bu diýmek däl, şo bu hemişe bolar. Belli bir wagtça dowam edip, soň täzeden açylma nemesi şansy bar, şo däl mi? Hava. No, umid edýäs şu karar güýje girenden soň 90 günden soň açylar, Hı ol hı, şu ýanky spiskden Türkmenistany aýrarlar diýip umid edýän. hı hı, Sebäbi kän şu klientlarimam ýazdy, posolstwam ýazdylar. Türkmenistandaky amerikanski posolstwa ýazanlaram bar. Diňe garaşyň diýe, sentýabra çenli garaşyň diýe. Eger biz şol Türkmenistany şu ýanky spiskden aýryp bilsek, soň ýene şu viza işlemlerine başlarys diýip ýazýarlar. umid edýärler. Значит, şoň üçin men hem köpeşdim sentýabra çaly garaşyň diýip, значит, şol 90 günü olacak ekan sentýabrda. Şoň Hı üçin hı. umid edýärler şo şekilde. Ýöne green card utanlar olar problemasyz gelip bilýär, dogry dälmi?
Häzir green card utanlaram alıp bilen ok viza. Partial ban. Hı hı. Partial ban bu как бы 100% ban değil, yöne green card'a utanlaram häzirlikçe viza alıp bilen ok Türkmenistan'dan. Ha, o da şoňa gidişli bolupdyr. Hawa, yöne mesela men bir klientim berden ejesi bernin vatandaşı şu воссоединение семьи family petition etti. Hı Yöne hı. şol iyunun 9'undan son viza aldı. Hı hı. Ýolunda. Hawa, yakın garyndaşlar, даже green cardlı bolanların hem garyndaşlarına beren ok. Hı hı. Immediate family member bolsa, например, mesela eğer bernin vatandaşı olup gardaşını getirecek olsa petisiya boyunca Hı onlara hı. beriyor. Ecesi, Ha, kankası, çağası, ayalı onlara beriyor. Yöne Amerikan vatandaşı olmalı. düşündüm. Green cardlara beren ok. Ha. Green card bilen family petition edenlere beren ok şu vakt. Wasaýjyny edenleri aýla birleşimine beren ak diýňizdi. Ава. Что Düşündüm. partial ban diyeni как бы не полностью ban, что yankı immediate Hı hı. family members vatandaşların e, e, family members'ları Hı hı. giriyor şu tay Birinci как бы dereceden maşgaly nemeleri de. Ejesi, hava. kakasy, ogul çağalary. Da, hazırlıkçı şolar alıp bile некоторые şu käbir iş boyunca viza tavşırayanlar alıp bile. No, Düşündüm. надеюсь, что sentyabrda Topanlydy. ayırarlar hava. Ama bizem şoň umyt edýär. Okey, onda neme bilen F1 bilen başlaly bugün. Häzir Amerikada da size de köp sorak soraýandyrlar F1 bilen baglanşykly. Şoň köp soralýan soralardan bir kısan bilen başlaly. F1 viza näme zat? F1 status näme zat? Nämelere ruhsat edýär, näme edip bolýar F1 bilen? F1 viza, F1 status ol студент виза ve студент статус. Это для международных студентlar için. Hı hı. O tayda bu ne imigrasyonu viza giriyor. Hı hı. Bu status ve bu status studentlara işlemene ruhsat vermeye. Hı hı. Hava. İşlemene ruhsat vermeye yöne o tayda как бы exceptions Türkmençe bilmeyen ama exceptionslar var. Hı hı. Şu mesela birinin sponsoru var olsa Türkmenistan'da Hı şu hı. yankı vizasını alan vakti ona sponsorçılık eden olsa son şu sponsor ya keseli olan olsa ya biznesi yapılan olsa şu yankı studentin kontrolünden dışarıda bir zat bolan olsa şu student severe financial hardship diyen bir work authorization var. C3 kategoriya. Hı hı. Şu kategoriya bilen eğer suutlap bilse şu kategoriya bilen work authorization alıp bilýär. Ýöne oň nemesi sponsory уже nemeden bolmaly, kyn ýagdaýa düşen bolmaly. Ony support Hawa. edip bilmeýän bolmaly da, goldap bilmeýän bolmaly, şo dämi? Hawa. Şoň ýaly. Hı hı. Eğer şoň ýaly bir situasiýa bolsa şol durumda alıp bilýär. Hı hı. Ve bir ýyl en azından berde yani bir ýyl okap ýöremeli Şo student. şertem bar. Hawa. Düşündim. Okey, onda ýene neme deýin? Ne haýsy ýagdaýda F1 status adam ýitirip bilýär? Bilmeýän ýa-da bilip haýsy ýagdaýlarda F1 status annulýar edilýär? Men özümün tecrübemde ken studentler can edýär maňa. Mesela bir mektepde okap ýören olsa, beýlek mektebe transfer edende şo wagty näme bolýar? Kä wagty täze okuw olara täze servis nomer berýär. Hı hı. Bilmän berýär. Son beýleki servisi indi okan o beýlek mektepde täze mektebe geçdi. Şo ve täze mektepde ýalňyşlyk bilen ona täze servis nomeri verildi. Indi bu täze servis nomeri bilen okap ýören üçin
belki de hiç bir rekordu yok okuwa barya Hı hı. deyip. Şu halatda studentlar statusunu yitirýär. Hı hı. Sebäbi belki servis nomeri boýunça hiç bir update yok. Hı hı. Hawa, soň täze servis bermän wagtam kä wagty şol okuwda işleýän, öňki okuwda işleýän ýanky School Advisor, International Student Advisor ol update etmeýär rekordyny Hmm. studentin transferin berýär, ýöne özünde bellemeýär. Düşündüm. Şul student beýlek mektebe gitdi diýip. Soň ýene näle eger bir studentin diýeli 1 sentýabrda okuw başlanýar. Hı hı. Olan 1 sentýabrda ýa 2 sentýabrda Amerikaya gelýär. Gelen soň okuwa barjak gola okuw başlandy. Bugün 2 sentyabr. Biz seni okuw alyp bilemzok. Ben- Şonda da statusy soň mesela men bir iki sany studentlam bardy. Giçrek gelipdirler bir hepde diýelim. Hı hı. Okuwa barýa, olar okuw almaya diýe. Siz giç geldiňiz. Programa başlanmanka gelmelidiňiz şu 1-nji güni. Hı hı. Soň olar alýa dokumentini beýlek okuwa geçýär. Hı hı. Soň beýlek okuwa geçse de meýem o taýda terminate boldy statusy. Ben- Hawa. Şu zatlary üns vermek gerekdir. Значит, wagtynda okuwa gelmeli we wagtynda barmaly. Açylan güni. Wagtynda barmaly. Eger gice gaýlan bolsa, şol okuw bilen meselem dero gürleşip bolem men gelýän başga okuwa geçýän. Hı hı. Terminate etmän. Şunu terminate etmän durum. Men Hı hı. gelýän başga okuwa geçýän diýmeli en azyndan. Düşündüm. Hawa. Soň pulun tölemesi Hı hı. okuwçylar. Şo ýagdaýda okuw bir hepde garaşýar. Eger okuwun pulu tölenmeýän bolsa, şol halatda da terminate bolýar statusy. Soň eger okuw az gatnaýan bolsa, Hı hı. şo halatda da eger diýeli 5 gün okuwa gatnamaly bolsa, 1 gün hepde 2 gün barýan bolsa, уже как бы attendance go del. Hı hı. Şu halatda da terminate edip bilýärler. Soň eger okuw, mektep Hı hı. bu okuw üçin işläp ýörenini bilse, Hmm. şo ýagdaýda da statusyny terminate edip bilýär. Düşündüm. Status terminate bolan soň уже deportasiýa açyk bolýar adam şeýlemi? Hawa, ýöne. Terminate bolan soň 5 aýyň içinde Hı hı. reinstatement diýen bir zat bar. Eger 5 aýyň içinde reinstatement edip ýetişýän bolsa, şoňa tapşyryp bilýän bolsa 5 aýyň içinde, onda näme üçin ýitirdiň statusyny, näme sebäp bilen işlän bolsa, Hı hı. o taýda şansy az bolýar. Ha. Ýöne meselem şo ýanky gice alan bolsa ýa kän gatnamadyk bolsa okuwa sağlığı boýunça meselem Pul verip doktordan hat görkezýär. pul töläp Aa, bilmedik bolsa. Hawa, pul töläp bilmedik bolsa ýene de näme üçin töläp bilmedi ýa sponsoryna bir zat boldumy ýa näme aňyrdan pul giç geldimi. Şoňaly halatlarda da как бы восстановить edip bolýar statusyny. Hı hı. Hawa, bejerip bolýar. Ýöne Düşündüm. 5 aýyň içinde, 5 aýyň içinde bolmasa mesela Hı hı. 5 aýdan soňam восстановить edip bolýar, ýöne de şansy azalýar Hı hı. we oňa da gowy bir sebäp bolmaly. Näme üçin 5 aýyň içinde şunu bejermedin? Hı hı. Näme üçin 5 aýdan soň? Düşündüm. Ýene de adwokat bilen belki ýanky eger birden status ýiten ýagdaýynda siziň bilen maslahatlaşyp etmegi has dogry bolar da значит. Да, конечно. Hı hı. Düşündüm. Okay. Eee, Meselem şu soraga studentler nädip servis rekord terminate etdimi edilmedimi şonu nädip çek etip barlap bilerler. Şu wagt meselem studentlar üçin hiçbir online bir programa ýa bir online website ýok. Olar Hı hı. nirde barlap bilýär statusyny
terminate oldu mu yok mu onu barlap bilmeye yöne her okulda okuyan yerinde eğer I-20 beren olsa şol okul Hı hı. şol okulun yankı school international school student advisor bar şoňa gidip şoň bilen как бы şoňdan sorap şondan barlap bilýär statusunu. Düşündüm. Okey. Berem şu sorular var. Haysi akademik ve reporting gerek de maintain etmek için F1 statusu. Yani Ha, kaçsı aydı veren zatlarımız mı? yok, seredin eğer şu yank status tutmak isteyen olsa Hı hı. F1 International studentlar full time olmalı. Hı hı. Full time. Hı hı. Mesela eğer college programa giden olsa hep de en azından 12 saat okumalı. Hmm. Ha, yöne böyle ki dil kursuna giden olsa şonu dil kursu diye şu 3 ay bizim semester 3 ay. Hı hı. 3 ayın içinde mesela sen 6 saat koyuverip bilyen diye. Aha. Ha, Ona göre hava. belli bir saatleri vardı. Ondan kan etme. Limit de var. Hava. Limiti var. Eğer şonu geçse eğer mektep onların elinde. Eğer terminate edecek olsa diye ki vakti bar kovuca uğurlaşsa ya deyse yine şunyalı oldu şunyalı şu sebepten ben gelip bilmedim deyip bir kovu sebep olsa onda şu yankı International Student Advisor onu geçip bile bir gezek. Düşündüm. Peki mesela hazır günümüzde en köp popüler zatların biri adamlar mesela gelýärler okuwa diýip ondan soň ýa-ni iş nemmesi bolmanam, ruhsaty bolman, işleme ruhsaty bolmanam DoorDash ýa-da Uber Eats ýa-da beýleki platformalarda işleýärler. Şonuň nemesi näme bolup biler rezultaty eger şo şekilde işleseler, ruhsatsız işleseler? Olam narушение считается, Hı olam hı. narушение. Sebebi değişmeyeli. O DoorDash, Uber olar work authorization isläno. Diňe social isleýär. Hı hı. Social security isleýär. Ve studentin oku için en bir ýalňyşy şu social bilen işlärin men diýip işläp başlaýar. Ýöne ol pul gazanýar. Hı hı. Onda da pul kazanıyor. Aslında yankı studentlar, F1 ile gelen studentlar Social Security sorap bile okun üstü bilen yöne şol Social Security berlende dine okun içinde 20 saat işlep bile okun içinde. Hı hı. Yöne diyeli şu yankı okap yören profesiyası boyunca mesela iş taptı okudan dışarıda. Hı hı. Şu halatta mesela work authorization sorap bile yine. Hı Yöne hı. o tayda da 20 saatten geçirmeli değil. Yöne DoorDash, Uber, şunyalı bir platformalarda işleyen okuçlar naruşение ediyor. Hımm. Yani Sebebi onun için taks ölemeli. hı hı. Terminate Taks. edilmegi mümkin. Ýöne meselem diýerli häzir men ýa-da başga bir berde zakonda işläp bilen adamyň adyna işlese, taksi o töllese şo şekilde bolýar ýöne eger birden tutulsa problema da şolamy? Taks төлesem problema bolup bile. Sebep Hadi. taks tölemese de problema, tölese de problema. Hımm. Düşündüm. Sebebi değişmeýäli studentlara işleme gadagan Hı hı. a, kıyın sözler diye bir. Az gatdy kyn sözler. Ay, indi o da näme etjek ýa-ni başda aýtyp geçdimmi? Käbir sözleri gelmeýär de kelle. Hava. Düşünjek boluň bolmasa soraň men özüm size soň adjen ýazar. Hava. Son ine şu diyecek zadım studentlara işlemek gadagan Hı hı. işleyeceği bar olsa yankı eğer profesiyası boyunca a, iş tapsa okuldan da aşağı yankı work authorization işlemene ruhsat almalı birinci imigratsiyadan. Hı hı. Eğer şu yankı sponsoru pulun төлep bilmeyen olsa şol halatta da как бы severe financial hardship deyip Hı hı.
yine work authorization'a tavşırıp bilýär. Düşündüm. Şuýda uzun bir soru soratdylar nägime. Ýalňyş görünsüňiz, men okap ýetişmedim. Näme diýe? Permit Resident of United States Green Card. Okay, Green Card USA gelende näme resmi namalary submit etmeli, gysgaça görüň berip bilersiňizmi diýipdir. İsteseňiz soň aýdaly, isteseňiz häzir aýtyp geçin. Indi men şu yankı F1 bilen hemme zady Awa, geçeli, son ondan soň. sorulara cevap bereli. Okay. Awa, Soraları eziz adamlar bir anda soru işareti var. Neme вопрос ýetinizden. Şota ýazaýyn men soň izne neme dip geçip bilemok. Şoň üçin bärde ýazyp goýsaňyz iň soňunda soraýyn nesip bolsa. Mesela şöyle bir zat var. Onu aýdypsyňyz, ýani belli bir nemede kampusun içinde legally işlep bolýarmy? Onu severe financial hardship şeklinde başvurup işlep bolýar diýdiňiz. Berem okuyan yerlerinde neme alıp ruhsat alıp işlep bolýar diýen kampusun içinde, doğru değil mi? awa 20 saat part time işlep bilýär. Mhm. Okay, 20 saat part-time işlep. Oňa demesi barmy? Tax return etmeli mi oňa? Onu edýär, ýöne o taýda okundan ruhsatnama bolan üçin işlemäne, Mhm. o taýda tax file etse hiç hili problemi bolmaýar. Sebäbi o Düşündüm. ruhsatnama bilen işleýär. Düşündüm. Mesela haýsy red flaglary, yani haýsy zatlara immigration officer diye student wagtym diýip bir soragy bar. Nämeler Mhm. etmeli, nämeler etmeliler? Immigration office'in halayan ya da halamayan zatları F1 status wagtynda näme zatlar? Birinciden okuwa gatnamaly. Soňa seredýär. Soň işlemeli däl, ruhsatsyz. Soňam kriminal. Eger bir kriminal edýän bolsa, meselem kän studentlarda problema bolýar. Türkmenistanyň ýa daşary ýurtdan alan şu ýanky driver license var, türkmençe Pravo. prava da orusçası. Mhm. Водительский prava. Şo bilen sürýänler var. Mhm. Gelýärler, şoň bilen tutulanda, как бы eýem onu immigrasiýa diýe, sen immigrasiýa däl, obыкновенный polisiýa diýe, Pravo. bu prawan berde işlänok diýe. Meselem eger B2 bilen gelen olsa, Mhm. turist viza bilen gelen olsa biri diýip biler, men 6 ay içenli berde как бы путешествуйda, traveling. Mhm. Mhm. Şoň üçin men bu prawan bilen sürmäne hakkym bar diýe. Mhm. Ýöne F1 studentler olar prawa alyp bilýär. Şoň üçin gelen badyňyza ingowsy bäriniň prawasyny alyp I-20 görkezýäňiz, work näme diýe, şu ýanky adres, son kredit kart ýa debit kart görkezip şo prawany alyp bilýär bärde. Şoňa seredýärler. Eger как бы tutulan ýagdaýynda driving operating without driver's license diýip geçýär. Как Mhm. бы hakkı yok maşin sürmene, onda da sürüp diyor. Kriminal, urmak, öldürmek, oğurlamak qadağan. Sebäbi ol oňaly işler etseniz, hem sizi deport edýärler. Mhm. Sebäbi o sizin immigrasiýony vizaňyza garşy. Mhm. Ve diýeli siz şo işinizi utduňuz, sizi deport etmediler. Ýöne geljekde green card aljak wagtyňyz ýene yüze çykýar. Ha. Ve green card almana как бы zad edýär. Müşahede edýär. Tamam, düşündüm. Okay. Значит, şo zatlara üns vermeli. Meselem indi adamlar bäre gelen soň käwaty status change etjek bolýarlar. Mhm. Status change bolanda siz bir aýdyp berseňiz näme bolýar? Haýsy ýagdaýlarda etmegi maslahat berýäňiz, haýsy ýagdaýlarda etme maslahat bereňiz şo zatlar hakynda köp adama interesli şo zatlar. Häzir ýagdaýda ýokdur ende meselem aramyzda bir turist bolup gelip status change ýa-da F1 bolup gelip J1 status change ýa-da şoňa zatlar. Sizin praktikaňyzda teoriýada näýeli? Awa, B2 J1 bilen kän gelen studentler, adamlar var. Turist viza bilen ýa ýanky J1 o
kısa vaqtda berilýär, 3-4 aylyk berde işläp, Hı hı. soň gidýär. Ýöne käbirsi galmak isleýär, şoň üçin statusyny çalışmak isleýär Amerikada. Hı Şol meselem sentýabryň 30-na gutarýar diýeli. hı. Hı J1. hı. Hı Şonu en azından bir ay öňünden hı. ýanky change of statusy uğratmaly, ýanky J1 gutarmanka. Bir ay ondan. Sebebi näme bolar bilmeýäs. Belki hat izine gelýär. Hı Şol hı. ýene wagt bolsun, ýene izine uğratmak üçin Hı hı. dokumentlary. Düşündüm. Soň sebäbi okuw tapmaly. Student özü şo J1 bilen gelen. En azından 2 ay öňünden eger galmagy F1'a geçecek olan olsa Hı hı. en azından 2 ay öňünden bu iş bilen meşgullanıp başlamaly. Okuw tapýar, dokumentlaryny dogrulaýar, Sorry. registrasiýa edýär, aýtwanýarlar. Şoň ýaly işleri var. Biraz uzun sürüp bilýär. Şoň üçin en azından 2 ay öňünden zat etmeli. Burcan Bu geldi. iş Sana bilen. cevap veren hazır Burcan mı? Koyanak Ha, bolmasa. okey. Okey. Devam ettiler. Bağışlanacağım etti biri. Nичего страшного. Soň eger B2, B1 bilen gelen olsa, studentski ýene geçecek bolan olsa, olaram 3 ay soň rekomenduysa Hı hı. çalışmak 90 gün geçen soň. 3 ay sonra. Awa. Ýöne diýeli F1'a geçen olsa, o soňky minutuna garaşmaly däl. Hı hı. Awa. Düşündüm. Sebäbi diýişim ýaly, ýanky ýene bir dokument izine gelýär, ýene bir zat bolýar. Şol ýagdaýda statusyny ýitirip bilýär şol aralykda. Eger Hı hı. dokumentla izine gelse ýa ýene bir zat bolsa, şo durumda как бы statusyny ýitirip bilýär. Extension edip bilýär. B2, B1 extension edip bilýär meselem. Onu hatça bu 2-3 hepde galanda etmeli. Extension'ı ne çabuk edip veriyorlar. Aslında 6 aydı orada değil mi? 6 ay o. Hı hı. 6 ay. Ha, yeni 6 ay diyorlar ha üstüne дополнительно. Ava. Yöne как бы diğerli 90% adamlara 6 aylık veriyor. Hı hı. Yöne şonda da gelen son ay 94, ay 94 var online. Hı Barlar hı. bile statusunu her adam. Hökman şonu girip görmeli. Neçe vaxtlık verdiler. Hı hı. Men tecrübemde bir Türkmen olan 3 heptelik beripdirler. Ha, be. Hava. Özü sileptir mi ya? Özleri beriptirmiş o şekilde. Yo özleri veripdir şoň ýaly. Hmm. Soň где-то bir hepde galanda biz extension'a uğratdyk. Ha, Hava. Ýöne approve etdiler. Hava. düşünekli. 6 Düşünekli. aylyk approve etdiler. Şo Düşünekli. hemme zat wagtynda etmeli. Meselem Düşündüm. bir şoň ýaly bir klientim bardy. Hı hı. Şu turistiski bilen gelipdir. Soň advokat däl biri oňa men sana kömek ederim diýipdir. Dokumentlaryny uğradypdyr. Olar izine gelipdir. Neправильно, ýalňyş dolduran üçin. Indi aradan 6 ay geçti. Men äli tanamok bul adamy. Hı hı. Maňa jaň etdi, diýdi, şuň ýaly. Men diýdi birini haýyş etdim, ol advokat däl, maňa kömek etdi diýdi. Ýöne hiç habar ýok. Jaň etdik immigrasiýa. Diýipdir o, men täzeden uğratdym diýipdir ýene Hı gelen hı. soň izine. Immigrasiýa jaň etdik diýdik, şuň ýaly dokumentler bardymy ikinji gezek? Ýok diýdi, bir gezek geldi, biz onu reject etdik. Ýöne ikinji gezek gelmedi. Ýöne şol oglanyň как бы he's lucky da, что biz yazdık, düşündürdük näme ýagdaý bolanyny. Hı hı. Yeni 6 aylık ona yok. Biz ona studentski ettik. Hı 6 hı. ay statussuz kalan son studentskiye geçmeni как бы approve ettiler. Ha, Yani o yapıyor. 6 ay illegal kaldı berde statussuz.
Şoňa bu düşüm şu problemi bolmagy mümkinmi? Şu Aa, illegal galan wagty. Seredin eğer 180 günden geçmedik olsa Ha. problema bolmaya. Hı hı. 180 günden geçse yani mesela diyelim green card'lı biri bilen öýlen ya. Hı hı. Student wagty green card'lı biri bilen öýlen ya ve ona serediye immigrasiya. Ha sen 6 ay berdi nelegalny galypsyň. Hı hı. 180 gün. Hı hı. Problema green card'lı biri bilen öýlensen berde green card'ını alıp bilmeyen. Consular processing etmeli olan. Türkmenistan'a ya başka yurda gidip vizan alıp immigrasyonu son gelmeli olan. Ondadan waiver etmeli olan. Şonu Ha. bağışlan men yankı galan nelegalny günümü bağışlan deyip forma uğra diyorlar anketa immigrasiya. Eğer ol Düşündüm. approve bolsa son eýem gidýär başka yurda vizasyny alıp gelýär. Düşündüm. Şu soragy soraýyn, men özümem neme diye merak edýän soragym. Şu Amerikada meselem diýeli status change etdik. Особенно da soňky döwür gören zadym turist bolup gelip F1'a ýa-da başga statuslara geçme nemeleri bolýar. Bu düşüm adamlar meselem green card'a başvuranlarında şu status change bir minusmy? Yok. Особенно turist bolup gelen olsalar. Yok, minus değil. Men Hı şu vaqta çeleli minus bolanı görmedim. hı. Nabarot, как бы geldi ve nelegalni kalmadı bu adam. Hı Narушать etmek istemedi. hı. Şoň için statusunu ütketti, чтобы все было как положено, чтобы hiç Düşündüm. bir violation bolmazlığı için. Men fikrimçe gayta это даже лучше, если они поменяли статус. Düşündüm. Onda glawny mesele berde nelegal bolmazlyk. Doğru değil mi? Hava. Sebebi ne? F1 studentlar mesela Hı diyelim baktı açıldı öğlendi. Green Card'lı biri bilen. hı. Hı. Şu yankı F1 statusunu tutayan olsa eğer historisinde hiçbir hili bir unauthorized work bolmayan olsa Hı hı. şu yankı ayalının ya yoldaşının üstü bilen Green Card'a tavşırıp bilip şutayda alıp bilye. Yöne öğlenen son воссоединение tavşırıya. Например, I-130 formanı uğra diye. Hı hı. Son oçır bolya, oçırna garaşya green card'a tavşırma üçün. Şol garaşyan vaxtı green card'a tavşıryanca. Yankı F1 statusunu tutmalı adam. Ha. Son green card'a tavşırıya kabul ediliye dokumentlar, Hı atpichatka hı. tavşırıya son okuvu koysa bolya. No. O Allah. advokat. Soran sorayalar. Advokat olmayan aýdyp advokat däl adamlara gidipdirler zat diýipdir. O advokat. Berde ana gima ýene bir neme wa, nüans var. Особенно bilemek, belki milletleri ken bilmedim. Yani bizim millette mesela biri gelýär tanıştap men sana kömek ederim diýse всё. Ona ne? Ol işi bilýärmi, bilenakmy? Şoňa pasportdan beri, başga dokumentlardan beri, oňa zatlar etmeýär adamlar. O berde ine Nagima var, ýene de ştaýda gözleştirseňiz başga size действительно kömek edecek adamlar vardır. Nagima men kontaktlardan paylaşarım. İşi bilýän adamlara başvurun. İşi bilmeýän adamlara başvursaňyz soň problema ýaşarsyňız. Doğru diýäňiz. Mesela dün bana bir can geldi. Bu kız Ceyvan bilen gelen son F1'a geçirdik. Hı Approve hı. geldi. Ceyvan bilen gelen de işlemene ruhsat verilýär. Hı hı. Social verilýär. Hı hı. Son yöne on approve gelen son ben ona diýdim. Social Security bilen işlemek gadagan sana. Sebäbi senin de F1 statusta social'ın bolsam Hı J1 hı. vakti berildi sana. Hı hı. Sebäbi J1'da oňa bir restriction yok. Hı hı. Soň diýdi, men diýdi, bärde biri bilen diýdi, söýüşýän diýdi, on green card bar diýdi. Hı hı. Men diýdim, "Tim boli sen işleme" diýdim. Sebäbi eger Hmm. sen işleseň, soň bu bilen muňa durmuşa çyksaň, green card alyp bilmeýän. Doğru. Eger Bärden. nelegalny bolýar da уже. Doğru değil mi? Да, потому что как бы это violation of F1 status bolýar. Doğru. Ha. Doğru. Eee, Türkmenlere hiç yerden bermeýär viza. Şu prosto okudum ha, da. Ha. okey.
Türkmenistan raýaty bolsaňyz bermeýär. Haýsy ýurtdan apply etseňiz hem. Hawa, soň şol dün maňa jaň etdi, diýdi, F1 bilen işledi şu ýanky öýlenjek gelinim diýdi. Hı Men hı. diýdim, men oňa approval gelen soň ýanky immigrasiýon F1'a geçdi diýip haturadan soň men oňa aýtdym, Hı hı. işleme, Hı hı. işleme diýdim. Soň diýe oňa biri işläber, hiç zat bolmaýa diýipdir. Men diýdim, onda näme üçin maňa jaň edip men wagtym ala we menden soraýa. Sebäbi adamlara kä wagty jogaplar, hakyky jogap gulagyna yaramaýar. Не нравится ответ. Настоящий ответ не нравится. Şoň üçin adamlara näme gulagyna ýaksa, şonu edýär. Doğru. Bul hiç zat bilmeýär, bul dogry diýär. Sebäbi bu maňa okey diýdi, bu maňa okey diýmedi. Вот, indi diýdim, sen indi vatandaş bolsaň, şonda alyp bilersiň aýalyňa. Yani şoňaly kiçiräjik ýalňyşlar ýa-da sabyrsızlyklar köp zada neme bolýar-da. Päskel bolýar. Ýene bir zat men bärde kän garşylaşdym. Studentler gelýär. Soň olara biri Social Security almany kömek edýär, bilmeýän kim. Ýöne Hı hı. bir şekilde alýarlar. Men özümem onu bilmeýän näde balany. Fake mi? Ýöne fake değil, nastoящий, как бы Social Security Office'dan ýöne o taýda ýazýar, not authorized for work. Ha, İşläp okey. bolanok, not for employment purposes ýazýar. Hı hı. Doğru. Ine On ne? Näme peýdasy bar kanagimy on? o, Social Security всё. Ha. İşlemäde ruhsat ýok. Yok, işlemene ruhsat yok. Belki credit history build Ha, yapmak yok. için. Ava. Düşündüm. Son Şoňa için zatlary. ava. Näme diýedim? Ha, şo bilen adamlara işleýär. Это тоже violation of F1 status. Men diýjek zadym, eğer siz F1 statusdan, F1 status ne immigrasyonu diýende size berde şu okumy F1 visa student status diňe okayan, işlemeyen, okugu taran soň gidýän. Mesela Doğru. ýöne bir ýagdaý ütkep öýlenseň immigrasyony statusa geçende F1 statusda wagtyň eden violationlar soň immigrasyony statusyna как бы Täsir edýär. täsir edýär. Понятно. Düşünükli. Значит, ünüçli olmalı-da. Ol özüme yarajak satlary ýa-da dogry maslahat berip bilmejek adamlary kendi dinlemeldäl, потому что в будущем uly minus bolmagy mümkin. Adam üçin. Eğer diýeli şoň üçin men kak advokat klientlaryma bir gezeklik 15 minutlyk besplatny mut konsultasiýa etdim. Hı hı. Şu 15 minut içinde näme sorag bolsa ýetişýär adam. Hı hı. Mesela şu indi studentler bolýar, pulu ýok, например, лишний да hı. konsultasiýa tölemek üçin. Şoň üçin men 15 minut besplatny muht konsultasiýa etdim klientlarim üçin. Okey. Aha, вот. Siz 15 minutlyk konsultasiýa muht edýäňiz häzir hem üçin geçerlimi ýa deňe studentler üçinmi? Hemmesi üçün. Не имеет значения. Студент, green card, vatandaş. Не имеет значения. Для всех birinci gezek 15 minut. Diğeri 7 minut gurlaştım. Indi gezek 7 minut gurlaşan deyse 10 yıl zat yok. Конечно. Уже ikinci gezek eğem töleýli konsultasiýa girmeli o. Düşündüm. Okey, aslında gaty gowzat adamlar üçin prosto bilmek. Plus käbir важный zatlar var. Mesela bizde şoňaly karakter var. Hemmemizde diýjekler, köpüýmizde käwat pulumuza gysganýasda. Yani $100, $200 bermejek bolup bu düşün boljak 2000, 3000, 10.000 dolara çel iştiraflary göremiz ak. Şoň üçin menem praktikamda köp bolan zat
ýalňyş adam maslahat salyp ýa deportasiýa bolup ýa statusyny change edip bilmän bu düşüm uly ştraflar tölenleri. Şoň üçin ezdi adamlar şuna maslahat berjek. Konsultasiýa alın, tim boli magim 15 minut konsultasiýa berýän bir gezeklik diýe. Ondan soňra важный zatlar bolsa, soraň, ol puluňyza gyskanmaň, çünki ileride belki 10 nesesini, 20 nesesini ştraf edip tölemeginiz mümkin. Şo zatlaryny berin da. Amerikadaky sistemi şu şekilde işleýär. Pulum konsultasiya 1 saat $175. İşte adamda. Şunun bilen Amerikada advokat işte adamlar çünkü $500, $1000, $2000 açalı sağladığını işleyen advokatlar bilýän men. Da. Soňra men bir Special Immigrant Juvenile diýen bir case bar. Şonu aýdasym gelýär. Ken okuwçylar 21 ýaşyna çenli gelýär Amerika. Türkmenler tapawdy ýok. Diýeli siz geldiňiz 21 ýaşyňyz dolmanka en azından 6 ay Amerikada ýaşadyňyz bir ştatda. Ştatına göre olam ütkeýär, sebäbi her ştatda her hili zakon var. Meselem Pensilvaniýada şo ýanky Special Immigrant Juvenile Case 18 ýaşa çenli tapşyrmaly. New York'da, New Jersey'de 21 ýaşyna çenli tapşyrmaly. Eger o kim tapşyryp biler? Diýeli, daşy şo ýanky Meksikadan vizasız gelen adamam şo dokumenta tapşyryp green kartyny bärde alyp bilýär. Hiç hili naruşeňe bu çağa hiç hili naruşeňe täsir etmeýär. Ýöne, конечно, kriminalny bolsa, конечно, täsir edýär. Immigrasyonny naruşenýeler kak biz viza giren olsa, vizasyny как бы terminate eden olsa da, nelegalny galan olsa, işlen olsa bez razрешения на работу. Şoňaly çağlara ýanky eger Special Immigrant Juvenile Case tapşyrýan olsa, olar hiç hili bir päshel vermeýär ona. Special Immigrant Juvenile Case kime diýişim ştatına göre ütkeýär. Bu näme zat özü? Juvenile case anlatyp berseňiz. Bu öýlenmedik, durmuşa çıkmadık. 21 ýaşyna çenli ýa 18 ýaşyna çenli çağlar üçin. Ştat çağlarda 20 dependent bolýar da. Eger diýeli ejesi kakasy urýady bu çağany. Ya Amerika'ya gelen son hiç geli bir svez yok. Ejesi kakasy nämetsen şonet. Плохое обращение, neglect da, işi derdi yok çağası bilen. Şol ýagdaýlarda birinci çiriz semeyni sud ýanky ýöne bärde bir hossar tapmaly ol çağa. Diýeli ine biri gelli 21 ýaşy ýok hali. Men gördüm okuwuna töläp bilen ok ýa bärde ýörde köçede diýeli. Men yüreğim ağladı aldım öyle. Indi bun geleceği üçün bir zat etmeli men, doğru mu? Ne Mehmet diyen, simeni suda gidiyen diyen, men mun hossar bolacak olan. Son simeni sudda tapşırıyaz dokumentlarını yöne on eces kakası yankı parental right'larından vazgeçmeli. Diye men как бы şoňal spesial formalary bar, uğradylar, haýsy ýurtda ýaşan olsa olar gol çekmeli. Men çağımdan atkaz edýän ve şu hossar indi men çağımı hossar ole apikun. Student bolup gelenler üçin geçerlimi şol? Da. Tapawdy ýok, nädip gelen olsam. Düşündüm. Da, главное, чтобы şo ýanky not married bolmaly. Divorced bolsa da not married bolmaly. Status not married bolmaly. Yani divorce'am bolan bolsa bolýar diýňiz da. Single bolmaly da bir manda garas. Ýöne şo ýanky bu proses wagty ýöne öýlense, uje ýanky statusyny ýitirýär. Düşünýäňiz. Soň ýanky hossar muny alýar. Hemme zat edýär, semeyni sud zat çıkartýar. Semeyni sud diye ine bun hossary şol. We recognize this
minor as neglected, abandoned. Ne Hı. ortam. Ну, короче, Karoçy семейный судда awa berýär. awa kyn ýagdaýa düşen ejesi Awa. dädesiniň iýdemän ýören adamy da keýir etmedik adamy başga bir adam keýir edýär şonu öz opekunslugyna Bostarlı alýar. edýär o. O hökman iki ejesi kakasынан bolma hökman da birinden bolsa öyle. Ha, okey. Eğer Hikmetli. Ecez kakası ayrılışan olsa mesela Ecez Aha. kakası hiç seyretmeyen olsa çağa ya Ecez'i hiç kızıklanmayan olsa benden öyle de. Hmm. Son şu yankı semeyni suttan karar çıkan son şu yankı Special Immigrant Juvenile Hı Case hı. immigratsiya uğradılar. Hı hı. Şol approve olan son Hı hı. son green card'a tavşırıp bile yankı çağa. Yöne green card'ın oçur biraz uzun 4-5 yıl ön oçur yok da hazır var. Hı hı. Yöne şol aralıkta eğer çağa eğer 21 yaştan ulu olsa da Hı hı. tapaldı yok. Sebebi yankı kararı 21 yaşına çenle çıktı Simeni Sut'tan. Special Immigrant Juvenile Case 21 yaşına çenle uğradılan olsa Hı şu hı. самое главное 360 forma var. Şu 360 forma 21 yaşına çene gitmeli de. Şimdi onda значит biri 21 yaşına çelli bolmaly, biram not married bolmaly da, ölenmedik ya da iň bolmanda ölenip ayrylşan zat şoňa bolmaly. Da, yöne yine değişmeyeli ştattan nam zavist. Ştatına Ha. göre. Sebebi değişmeyeli Pensilvanya'da 18 yaşa çenli beri семейный суд. Sebebi Hı o как бы штат семейный право berdi her ştatın ki her hilip olan son hı. yankı ştatına göre ve yankı ştatta en azından 6 ay yaşamalı. Şimdi okey. Başka da şu atken bir Nemetmal ikinci bölümün son düşürüz. Çünkü katı kızıklı temalar oldu. Şu at başta 50 minut olupdur başlanımıza. İkinci gözekte Nagime şöyle bir nemem var, teklifim var. Patbişikler soru gurutsunlar bize. Okey. Ondan soň şoňa görä dowam edelim. Bu gezek özümüz tema nemetdik. Indi gezek meselem ýene bir aýdan ýa-da 2 aýdan. Nämedir şu Gülşat bir zat ýazyp dur, häzir Gülşada jogap Гульшат, bermesek. нет, нельзя, только с гражданства можно. Грин-картлы воссоединение можно только вашим детям, кому меньше 21, вашему супругу, или же взрослым детям, кому больше, чем 21, но не женаты. Родителям только после того, как вы получаете гражданство. Ýani Gülşat soň maňa gaharlanmaz ýaly spesialny sana jogap berdiler. Okey, Nagime minnettar. Bu bizim üçin bir başlangyç bolsun. Men bärde bizem birinji generation bolansoň, birinji pokoleniýa nesil bolansoň Amerikada menem aýdýan nemelere çağalar hökmen aramızda lawyer gerek. Indi bizim çağalarymyzda diýende aramızda hökmen ýa-ni doktor gerek zat diýip. Siz Да. bizim üçin uly plus, köp sag bolun wagt aýranyňyz üçin. Değişimi al. Yani bir ay, bir yarım ay, 2 ayın içinde adamlardan, patbişiklerden sorular alıp onu sizinle maslahatlaşıp yeni bir podcast edelim. Nesip Böyle. sizin vaktiniz Böyle. olsa. Ha, bir şutayda yazıptır. Hı hı. Sonra men soramam cevap verin deyip yazıptır. Hı hı. Şoňa cevap bereli. Hazır. Şurada bir zat yazıptır. Book lover. Aha. Buklaver soraptır. Мы Tezeden воссоединяем sorayım детей. book lover. Я, мы воссоединяем детей через ВАВА кейститер. Подали в прошлом году, в октябре. Дети живут в Туркмении. Как долго время занимает Twitter? Вава кейсин усилен воссоединение başvurtturlar. Для детей они сделали кейс. Neçe vaqt alır diye. Eğer Vava hali prosesde bolan olsa Vava где-то 3-4 yıl sürüyor Hmm. prosesi. Ha, son proses bolan son уже yankı zada gidiyor. National Visa Center'a gidiyor. Ve o taydan son pasolstva gidiyor. Pasolstva son gün belliye. Yöne men pikirimçe Vava case'den hali men
klientlerim zaten giren yok. Pasoystva giren yok. Hazır şu yankı ben çıkan son. Men fikrimçe o ka гуманитарный bir case bolan için я думаю, что ол запрета girmeye. Vava Düşünün. case это Violence Against Women Act. Eğer siz öğlenen olsanız, гражданка или green card'ı birilen, şu yankı гражданка или green card'ı size abuse eden olsa. Hmm. Şoň üstüne soň aýrylşýaňyz, dokument edip ýetişmeýäňiz, şo ýanky abuse üçin siz özüňize dokument tapşyryp bilýäňiz we Ha. зависимо, например, если ваша жена была гражданкой США, тогда это грин-карта очередь yok. Düşündüm. Шоңялы, как бы, да, что на Майдан, если вы женились или вышли замуж, у вас отношения были плохие, были угрозы, были физическое насилие, да, не имеет значения, вы мужчина или женщина. Если шоңял брзат болан olsa, вы можете подать на этот кейс и получить грин-карту на 10 лет. Abuse yönü sa stороны гражданин Amerika olmalı. Şu da mı? Eğer ecesi kakası ya çağası eden olsa medip bile. Ha. Hı Düşündüm. hı. Okey. Serdar'ım bir zat sorap durunum. Salam Serdar. Sonra DS 260 Forum Dependent Child Education High School 2026'da bittiye şuna graduate date kaçan yazsak deyiptir. Düşündünüz Yine mü bir sonra? okayla bir Aha. DS 260 Form Dependent Child Education High School. Diye şuna graduate değil haçan. Düşünmedim ben sonra. Serdar men hem düşünmedim sonra açılım aysanları. Gelecek tarih kabul etmediğine Max dünkü tarih yazıp bolýady. Oňa jogap berip durýdy. Yok özü yazıp berende Serdar'ım. Serdar bir zada diýip seni düşünmedik. Siz Amerika'ya gelecek olyanız mı? Şonu aydın bana Serdar. Serdar ya da men Nagimanyň kontaktyny ýazaýyn. Instagramdan ya da neme WhatsApp'yny. Şo Aha. taýdan näme diýär? Gelecek tarih yazıp bolmaýar agam diýipdir. Nire yazıp olmaya? Öňe Bana biri bir zat sorandır da men bilemo. Şonu Севдар, aýdýan. вы мне напишите или отправьте голосовое сообщение поподробнее, чтобы я знала, что в чем O, дело. o düşünemiz Serdar. Şoň üçin sen nämede Nagimaň özüne ýaza. Okey. Nagimo köp sağ ol. İşlerinde üstünlük. Näme diýip, okey, sağ ol diýipdir. Ýene de diýişimi Nagimanyň kontaktlaryny ýazyjak. Videony YouTube'da birem TikTok'da paylaşacak. Zaten Nagime sen bu nemen açıkdır değil mi? Public neme Instagram. Да, Business Instagram. professional account'um açık hava. Okay. Şo taýdan ýazyp bilersiňiz. Eger telefonu şeýer etmek isleseňiz, maňa telefonam ýazsaňyz, telefondan men şeýer edem. Ýöne hökmany Баста. ýagdaýda ýene bir kaýdan ýene bir podcastimizi hökman etmeli. Gerek zat bize bular. Hava, men еще я вот думаю приехать в Вашингтон Стейта. Gelin. Sebebi Kanada'm canı diye Washington State'da Ankara'da klientlerim ken Aha. ve şu böyle как бы как meeting konsultatsiya Edip edesim bilersiň. geliyor. Ova Ha, onu da. gepleşeli, onu berde organizade ederse hiç hili problema da. Да, Nesip после olsun. октября у меня будет больше времени, şonda son gürleşeriz. Какой Oktyabrdan день? ön gelseniz de priroda alıp giderin. Oktyabrda yağışlar başlıyor. Да, но у меня сейчас работы много, поэтому... Düşün ya. Okey, nesip olsa o Washington'da hatta belki ştatlar bilen meselem türkmenlerin köp Illinois diýdi, ýa-ni Texas bolup biler, bizim ştat şöyle bir business neme tur diýen ýaly bir meeting neme eder çyksaňyz Hava, gat peýdaly bolar mukad diýen mene. да. Köp sağ olun. Хорошо. Yine görüşürüz, maslahatlaşırız. İşleriniz Hava, üstünlük. Sağlıkla Спасибо. görüşelim. Hı hı. Спасибо. Более Sağ olun. сау. Ya, sağ olun. Всем до свидания.